Türkiye mökleti geçen pasportly türkmen raýatlaryna ýaşamak üçin ruhsatnamalary ýene berip başlady. Ýöne mökleti geçen pasportlarda onuň mökletiniň uzaldyranlygy hakynda türkmen konsullugynyň belligi bolmaly. Türk Migrasiýa Gullugy mökleti geçen pasportlar bolan ýöne Türkmenistanyň konsullukları tarapyndan uzaldylan türkmen migrantlaryna wagtlaýyn ýaşamak üçin ruhsatnama bermek kararyna geldi. 5 aprelde Azatlyk radiosuna Türkmenistanyň raýatynyň ýaşamak üçin ihtiýarnamanyň mökletini uzaltmak üçin tapşyrylan dokumentlarynyň kabul edilendigini tasdikleýän hatyň göçürmesi goşdy. Martyň ahirinde Türkiýanyň migrasiýa bölümleri mökleti geçen pasportlary bolan türkmen raýatlarynyň ýaşamak üçin ruhsatnamalary uzaltmak baradaky arzalary kabul etmekden ýüz öwrüp başlapdy. Şonda Azatlygyň habarçysy Kumkapy etraf migrasiýa bölüminiň utgaşdyrjy bürosunda birnäçe adamyň arzasynyň ret edilendigini 30 martda habar berdi. Adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy türkmen raýatlarynyň arzalarynyň Istanbulyň Esenyurt we Fatih etraplarynyň migrasiýa bölümlerinde hem kabul edilmänligini habar berdi. Şonda adam hukuklaryny goraýjy bu göreme migrasiýa işgärleriniň türkmen raýatlarynyň arzalaryndan 29 martda belli bolan täze talap esasında ýüz öwürýändiklerini ýazypdy. Türk Migrasiýa Gullugynyň resmi düşündirişi bolmady. Soňra 3 aprelde Türk Migrasiýa Gullugynyň Türkmenistanyň konsullukları tarapyndan mökleti geçen pasportlary uzaldylan türkmen migrantlaryna ýaşamak üçin ruhsatnama bermek kararyna gelenligi ma'lum boldy. Muny Türk aklawçysy Berkin Arkan, Türk blogçysy Murat Ersahiýanyň YouTube kanalynda ýerleşdirilen söhbetdeşlikde ma'lum etdi. Türk aklawçysy ýurduň migrasiýa gullugyna 3 gezek ýüz tutanlygyny we türkmen migrantlaryna ýaşamak üçin ihtiýarnama berilmeýänligi sebäpli jogap alyp bilmänligini habar berdi. Berkin Arkan soňra birnäçe gün dowam eden çekişmelerden soň Türk Migrasiýa Gullugy 3 aprelde türkmen migrantlarynyň ýokardaky kategoriýalaryna ýaşamak üçin ruhsatnama bermek kararyna geldi diýdi. Bu konudaki sorunun temeli şu aslında, bu pasaport uzatmaları. Hawa bu pasportlaryň ferhetleriniň yapylmagy sebäpli pandemiýa döwrüne täzelenendigini bellemelidir. Indi uçuşlar dikeldilen soň zerurluk aradan aýryldy. Şonuň üçin möhleti uzaldyran pasportlary kabul etmegiň ähmiýeti barmy diýen soraw ýüze çykypdy. Ýöne indi bu mesele çözüldi. Bu mesele dürli tarapdan aranyp maslahatlaşyldy. Iň soňky kararda mundan beýlek bu pasportlaryň Türkmenistanyň raýatlary üçin kıyınçılık döretmeden öňkü fiýaly kabul ediljekdigi aýdyldy. Olduğu gibi başvurularda kabul edilmeye devam edecek. Herhangi bir problem olmayacak. Dip aklawçy Berkin Arkan aýdar. Biometrik pasportlarynyň mökleti geçen ýöne türkmen konsullugynda pasportyň mökletiniň uzaldylmagy barada bellik goýduran türkmen raýatlaryna ýaşamak üçin ihtiýarnamanyň uzaldylmazlygy türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hasam kynlaşdyrar diýip wagtlaýyn ýaşaş ruhsary daşar ýurtlaryň Türkiýede kanuny esasda galmagy üçin gerek. Türkmenistan Türkiýede kanun esasda ýaşaýan raýatlaryň sany boýunça ilkinji 3 ýurdun hataryna girýär. Türkmen Helsinki fondunyň Türk Barlyklary Institutu tarapyndan neşir edilen maglumatlara salgylanyp çap eden habaryna görä, soňky 18 ýylda Türkiýede resmi ýagdaýda ýaşaýan daşary ýurtlaryň sany 7 esse artypdyr. Türkmenistanyň raýatlary 3 görkezüji boýunça 3-nji orunda durýar. Türkmen raýatlarynyň Türkiýede ýaşamak üçin ruhsatnama alanlary 113,5 müň adam, gyýsy mökletli ýaşamak üçin ruhsatnama alanlar 86 müňden gowrak we student wizasy esasynda ýaşaýanlar 12,5 müňden gowrak adamdan ibarat. Türk Migrasiýa Gullugynyň sanlaryna görä 2023-nji ýylyň başynda ýurtda Türkmenistanyň 222 müňden gowrak raýaty hasaba alynıpdyr. Garaşsyz çeşmelere görä Türkiýede bir kanun galýan türkmen raýatlarynyň sany birnäçe etse köp. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkiýe Türkmenistanyň raýatlary üçin wiza düzgünlüğüne girdi. Şondan soň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýedäki ýagdaýy hasam çolşarymlaşdy. 15 ýyllar türkmen raýatlary wizasy Türkiýeye girip we 30 güne çenli ýurtda bolup bilerdi. Bu sebäpli Türkiýe türkmen işçi migrantlarynyň iň köp barýan ýurdy bolupdy. Türkmenistanyň hökümeti wiza rejiminiň girdilmegini soramagynyň sebäbini we migrasiýa meselesini resmi taýdan azzaman gelýär.